Haleba İzrailiş çörek ve şagalan. Bu söz birikmesi kadim Rim'de emeldarların hakimiyeti almak ve elde saklamak için qaramayak halkı muğut çörek hem de sirk oyunlarının kömegi bilen güýmendigini görkezýär. Siyasi nukta nazardan bu hakyky döwlet işine ve siyasata ymtylmak däldi, ilatyň möhüm ähtiýaçlyklaryny çözmek bilen siyasattan ünsüni başka tarafa sowmakdyr. Satiraçy Juvenal bu kelimeni ýönekey adamlaryň grajdan aktivligi, borjunu unutup siyasata garışman öz şahsy bähwidi üçin hars uryan egoizmini tankit etmek üçin ulanypdyr. Häzirki döwür siyasatynda saýlawçylaryň sesini aldaw ýolu bilen almak we populizm ýaly negativ häsiýetleri ýazgarmak üçin ulanylýar. Assalamu alaykum, gadyrdan ildeşler, saman oturmuşsunuz emme. Onha iki taraplayın oynalyan absurd tragikomediýasynyň finalynyň güni belli boldy. 12 Mart saýlawlar güni. Nireden başladık ve nire geldik. 2 ýyldan bäri dowam edip gelýän şow soňuna gelýär. Adamlara çörek berilmese de her hili şagalan şow görkezildi. Yurtdaşyndak migrantlar böleklere bölündi ve gowy güýmenildi. Ultimatumlar verildi, sögüldi, burça gysylyp baklaşkalara sögüldi, kaziyetlere şikayet edildi, gol toplandy, pasport kezzapçylyklary boldy ve sanasaň şuna meňzeş halky güýmemek üçin edilen köp çäreler. Jabbok, sen berde mi? Uçyan halymyn ýa-ni? Hany saňçy? Ya ol kökü paylan ýalymy çağalara? Ine bir kanun saýlawlara badalga berildi. Bir aylyk gyska wagtyň bellenmegi eýýäm rejimiň alyňa sap kanun bozýandygyna gönüş aýatlyk edýär. Geçen saýlawlarda 4-5 dalaşgyar çykarylýan bolsa, häzir 9 san dalaşgyar ortağa çykaryldy. Her partiýadan, her vilayatdan bar. Bularyň ýekejesinden başgasynyň dalaşgyar hukukly hökümde çykarlandygy ýüzlerinden gönüp dur. Pahyrlar edil atywa gidýän ýaly, ýüzleri aşak bolmalysy ýaly. Siyasatçy ýok Türkmenistanda. Indi günümüz emeldarlary galdy. Yurdun daşından dalaşkärler ortağa çykdylar howlup. Bu ýagdaý maňa gidýän otlynyň yzynyň ılgap aslyşmak isleýänleri ýatlady. Hawa kel päkiden gaçan ýaly hakykatdan gaçyp yalan gürrüňleri bilen halky bölüşdirip toparlaryňyzy döretdiňiz. Reyting kazanacak olup özara yarıştınız. Şayat bolan yalanınızı özünüze karşı başka bir hücum edene çelli saklap, soňam ona karşı kompromat hökünde olandınız. Bu doğru mu? Indem ne bir ideologiýaňyz var, ne de programma. Her kimin özüne çokunyan aktivistleri var. Käbirleriň aýdyşy ýaly aktrist yeterli.
halk çımpıtırak edildi. Häzir hiç birinizin 1000 adamın başını çatıp bilmeyeceğinize gözüm yetiyor. Öz egoňuzy yeňip bilmän oňa da milleti gurban etdiňiz. Ha, saylaw yurtdaşynda geçirilermi? Elbetde geçiriler. Ulu şowkun bilen. Medeniyet işgärleri konsert bererler saylaw ýerlerinde. Seredip durun. Dernekler dolu güýjünde saylawlar üçin iş geçirerler. Muny TikTokçular, fenomenler reklam eder. Bu özlerini hondan bersi saýan topaklar hakynda ýakynda aýry görüň bolar. Hawa ildeşimiz saylawa gider. Gow şäheri hiç hili päsgelçilik ýok. Gider. Serdar Berdimuhammedowa garşy başka birine ses verip göwüni hoş ýagdaýda öýüne gaýdar. Borcuny ýerine ýetiren watandaş hökmünde. 9 dalaşkäriniň iň soňgusy rejimiň miras düşeri, emma netijede ol 99% ses bilen halkyň goldugyny alyp prezident saylanar. Ine Türkmeniň Serdar ogly Dowam. Ha, çäre Nurişkan protest çağırışına ananıp takyalı gelenlerin bolar elbette. Bu saylawlara hasam milli övüşgün verer. Buna bütün dünya şayat olar. Edil Türkmenistan'da kıyalı köpçülükleyin çäreler. Hormatly dalaşkär, sana şeýle protest buyruğu geldi ha? Tüveleme. Sen ilki bilen Baha Kipr'ın senden soranlarına cevap vermeldin ha? Vay kezzap. Halk kimlere inanıp ýör? Kezzaplara geldik, indi yine biri var onum ýatlaly. Jabbok. Halkyň ogly Maymunkulov. Ministerlikler ve yurdun içindäki haramlyklary dogry açyp görkezýän gahrman ogul. Sana kimin gaz berýänini ve uçýan hala haýsy baýyň oglunyň ýangyç guýýany maňa gatgyzykly. Ya tüsse bilen uçýam o haly. Sagdyn psihikasy bolan adamda senin ýaly fantaziýa bolmaly däl. Ruslarda şut diyen söz var. Türkmençesi häzirki bolýan absurda kıvaptaş oýnatky diýelim. Ol köşke gelen myhmallary her hili samsyk oýunlar, hereketler bilen güýmeýän oýnatky manysyny berýär. Sen hut şonuň özü. Materiallaryňy seret. Ağzyna ak gelse-de, qara gelse-de samrap oturýarsyň. Hatta bizim dini ulgamızda da şu din taraftarına aýtýarlar şonu. Adamın bu dünyada 88 yıl yaşayan ömrü o dünyada 1 minut olur. Bizim gelecek stratejiyamız ne hemen esip bolsa inşallah. Bizim gelecek stratejiyamızda 3. klastan mektep derslerine konstitusiýany, psixologiýany, filosofiýany şu ilımlaryň hemmesini salarız. Hemmesini girizeriz 3. klasta. Çağları mektepde 3. klastan filosofiya bilen psixologiya öğretmeli ha? Geni. Şu absurda karşılık görkezenim için beni blokladın ha? Jabbak.
Biz filosofiýany, psihologiýany institutda geçipdik. Onda bize ol ugurlary giç öwredipdirler wah. Ol ýaşdan başlap sen halky özüň ýaly uçyan hala mindirjekmi filosofiýa öwredip? Näme iýişýän sen Jabbak? Ha, Rozway bilen sen hakkında hakykata aydanynda tas ölüşüpdiň. Ýadynda bilýän Jabbak. Familiýaň Maymunkulov eken senin. Adam hukuklaryna goraýan jurnalist ekeniň. Sen Juma Saparam size beýle galyp dokumentleri kim berdi? Aýdyp ber şonam. Galyp pasport ýasaýanlarmy? Olar bilenem baglanyşyň bar bilýän Jabbak. Öň rejime garşy gidýän bolsaň indi birden aly böyle uğruny ütketdiň. Ay bolýady. Ne bir söz bilen aydandı. Значит, Konstitutsiyada halk maslahatyna agza bolmak üçin 10 ýyl Türkmenistanda bolmaly eken, 30 ýaşynda bolmaly eken. Meclise deputat olmak üçin hem 25 ýaşynda bolmaly eken we 10 ýyl Türkmenistanda bolmaly eken. Şulam haýsy bir 10 ýyl bolup Türkmenistanda. Iň azy çykyp gaýdanyna 6-7 ýyl bolandyr. Uşa 1 ýyl bolsa da çykyp gaýdanyna sen bolup bilemok. Meni bir zat begendirýär bu absurd tragikomediýada. Olam 12 martda öňden taýýarlanylan oýun gutarar. Iň soňky göçüm ediljekdir. Şondan soňra halk nämäniň nämedigine doly göz ýetirer. Maskalar düşer elbetde. Elbette rejim näli saýlaw geçirse-de ol bir kanun bolmagyna galar. Ýöne belli bir wagta çelli. Ol gün geldiginde halk jewisleşip hakyky alternativ herekete biriger ve öz hakyny hukugyny talap etmek üçin çağlarynyň ýaty geljek üçin agar kulçulugyň, migrantlygyň utarmak üçin ýola düşer. Bu hataryň jewisligini hiç bir güç bozup bilmez. Sebäbi olary bir maksat bağlar. Hakyň zynjyry üzülmez. Elbette ol hatarda araňyzda menem bolar nökman. Emma ol Garajowlun türkmen däldi. Watan üçin, ýaty geljek üçin janyny berjek ýönekey bir watandaş türkmen bolar. Men muňa ynanýan. Sağ ol. Türkmenim. Ceyhun bahri denizi kadar arafı. Çöl üstünden ötür. Yeli Türkmenim. Gülgün sofi kara gözüm karafı kara dağdan iner fiili Türkmenim. Hak fiiledir. Vardır onun fayafı. Çırpını sar çölünden erim ayafı. Renmeren gül asar yaşıl yaylafı. Kark olmuş reyhanı çölü Türkmenim. Al yaşılı bürep çıkarıp terisi. Kükreyip bar kurur anmarın ifi. Begütörü ak sakkal yurdun eti. Kuren tutar güzel iyili Türkmen. Ol merdim oğludur. Merttir pederi. Göroğlu kardeşi serhoştur feri. Dağda düzde kovsa sayyatlar diri alabilmez. Yollar doğru Türkmen. Bugünler, yürekler bir bolup başlar. Tarsa yığın erer topraklar daşlar,
Bir sofrada tayyar kılınsa ağaçlar göterilir, olup bar Türkmenim. Bugün kovalanar ata çıkanna. Dağlar lağlı döner kıya bakanna, bal getirer, zoşup derya akanna, ben tutturma gelse sihir Türkmenim. Gapıl galmaz, dövüşüne har bolmaz, gargışa ne doğru giriftar bolmaz, bilbilden ayrılıp solup har almaz, daim anmaz asar gülü Türkmenim. Tireler kardeşler uru yarıdır. Akballar ters gelmez, hakkın nurudur. Mertler atasıkta tegoştarıdır. Alamana yürer yolu Türkmenim. Bir hoş olup sıkar, ciger dağlanmaz. Daşları sıyınır, yolu bağlanmaz. Gözüm gayrı düşmez, göğün eglenmez. Mağtım ulu sözler, salı Türkmenim.